men şu yedek ayıp verecek adımdan bir adamım özüne peydali, hüy hasiyeti alsa ya, peydali bir hareketi alsa, pikri alsa, men deysen şat bolardım. Maşgalada köp çağı bolsa da her kim ejesine ya kakasına yakın olya. Menim kakama yakın. Men arzulamın öňünde, men durmuşumyň öňünde, men dünýämiň, kalbymyň tutuş men nämeden ibaret bolsam, şu zatlyň hemmesiniň öňünde sakasyna kaka söz bar. Kakama bolan söýgüm, kakama bolan hormatym we kakamyň maňa siňdiren şonýal mehri, muhabbeti bar. Kidijikkem İngilizce qeýjat bäsleşe geçirli mektepde. Şoňa men dolangynyma gawat boldy, 10 ýaşymdadym. 10 ýaşymda men iň ol arzulamyň biri, iň birinji arzulamyň biri şemli tort de, üstü şemli tort. Bäsleşik tamamlandy, bäsleşikde ýeňji orunlara münasip boldum, öýe geldim, öýde enem bar, joralym bar, kiçik gyýlar. Men iň ol arzulamyň biri şemli tort dur. Şo wagtga begenşim men dünýä malyna çalışak däl, men nerden geldi şu arzuwyn bilemok, şu kakama diýdim da şu şemli tort gerek. Şon men arzu edýän, şol bola aýtady da, çağa da şu zatlar aýtýadym. Belki ýadynda bolup şon men gyýdyma alyp bermeli diýen bir zady bolup, dolangynyma şeýle tawad eden bolma ahmal. Kakama bolan söýgümi hiç bir söz bilen beýan edip biljek däl. Men ejemem gowurýan. Men ejem gyrada goýup biljek däl. İkisinem gowurýan ýöne men kakama has ýakyn. Ýaňy ýakynlarda da şu kakam asmana akuş bolup uçmadyk döwrüne çalaja ýaraman başlapdy da. Şol döwürde de Tungat sapar bolup konsertime bolup şol gargalady. Kardeşlerim bilen gitdik. Şona ýene de dolangynyma düşüpdi. Ýedimde gaýdyp gelýärkä kakam jaňatdy akşama. Hawa kakam Gowum gyzym gelýän aman hawa. Dolanyň gutly bolsun, seni gowurýas, awry gyzym, awryly bol gyzym. Eşigde üstünlük kadın gyzym. Hemeşe de bir aýdýan söz bar. Agrasça bolun gyzym. Neşeyle goýdy telefonu. Ýene bir saat geçdi bolma. Ýene de jaňatdy da. Ýene de dolanyň gutly bolsun gyzym. Ýaňam gutladym bol. Ýene de gutlaýan. Uzak ýaşa gyzym. Taňa goýanýan tutuşmaş galamy bilen diňe öňedir diýdi. Bolle. Ýene bir saat geçdi, ýene de jaňatdy da. Hawa kaka. Men ýene de sen gutlajak bolýan, hem güllürjek bolýar, hem şol ýene de maňa şu arzularyny edýär. Ona men içimden düşünýän menen ullakan gyza, şol men göwnümde galan, göwnüm galan ýeri bar, mysal üçin durmuşda, ýa men birazjyk büdrän ýerim bar, egini gysyk gördümi, has bir şonýalyk söýgüsini berip, şolar ýalyk men apalap, şol boşlugy doldurmakçy boldy da kakamyň baş maksady men pikirimçe şo boldy durmuşda. Kakamyň söýgüsi bar, kakam bar, men dünýäň depesinden uçýardym. Men şonu aýdyp biljek. Inni diýjek bolýan zadym bar. Çağa ömrüne enatadan gelýän söýgüni ömür baky ýadyna galýar. Men şu wagt kakam aramyzda ýok da, ýöne şol kakamyň maňa beren öwt ünnüleri bar. Men şonlara çene men şon baýdyk edip geljek we gezýänem. Kakamyň maňa siňdiren şonýalyk mehri bar. Men şol ödemek üçin men tutuş ömrüm ýetmez diýip pasap edýän. Şoň üçin her ýyl kakalar bar, söýgüsini beýan edip bilmeýän kakalaram bardy. Mysal üçin agrasa adamlar bar, häsiýetleri bar da, şonna kaka men gowuranok ýa-da kakama az mehr berýär diýip pikir etmeliler. Kakalar hemişe çağalaryny gowurýar. Enata çağany hemişe gowurýar. Kakama men çäksiz minnetdarlygym bildirýän. Men kakam diýsen gowurýan. Sözümiň soňuna şeýle goşuk tetirler bilen jemläsim gelýär. Gowurýan goşugym bar. Bilýän, asla ýerliksiz däl howatyryň hederiň. Menem her hal awra üçin elle barym ederin. Esasy zat sen özüňe beren halal duýduňa, hemem töýgüläp, serpaýlap ýola salan gyzyňa anamly bolup ederim. Kakamy gowurýan, hakyňyzy gowur.